Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV-de saýlanan habarlar. Merkez Aziýanyň prezidentleriniň gol çeken resmi namalary. Gazaqstan Merkez Aziýanyň işewirler geňeşini döretmek teklibini gollaýar. Özbegistanyň Paris Olimpiadasyna altyn güni. 96 ýyldan soňra Olimpiya oýunlaryna gazandan uly hasaply ýeňiş. Merkez Aziýanyň prezidentleriniň gol çeken resmi namalary. Gazaqstanyň paýtagty Astana şäherinde Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň 6-njy konsultativ duruşy geçirildi. Oňa Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Gazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň başlyklyk etmegine geçirilýän duruşyga Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew hemde Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman gatnaşdy. Duruşyň jemleri boýunça bir neçe resmi namalar gol çekildi. Hususan Merkez Aziýa döwletleriniň başlyklarynyň Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň 6-njy konsultativ duruşy boýunça bilelikdäki beýannamasy. Merkez Aziýa 2040 seýitleýin korporasiýany ösdürmek konsepsiýasy. Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Miramanowyç Mirziýaýew Merkez Aziýa döwlet başlyklarynyň hormat nişany bilen syýralamak hakynda Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň 6-njy konsultativ duruşynyň çözgüdi. Şeýlekem Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň bilelikdäki beýannamasy bilen tasdiklanan resmi namalar 2025-nji 2027-nji ýyllar üçin seýitleýin hyzmatdaşlygy ösdürmek ýol kartasy. 2025-nji 2027-nji ýyllar üçin Merkez Aziýa döwletleriniň Senagat korporasiýasyny ösdürmek hereket meýilnamasy. Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň 6-njy konsultativ duruşynyň çäklerini resmi wekiliýet agzalarynyň arasynda gol çekilen resmi namalar. Merkez Aziýa döwletleriniň arasynda ulug logistika merkezlerini ösdürmek boýunça özara düşünşmek hakynda ähtnama. Merkez Aziýa döwletleriniň energetika ministrleriniň birinji duruşy boýunça beýanat. Merkez Aziýa döwletleriniň ulug ministrleriniň ikinji duruşy boýunça Astana beýanaty. Gazaqstan Merkez Aziýanyň işewirler geňeşini döretmek teklibini gollaýar. Şu güni Gazaqstanyň paýtagty Astana şäherinde Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň 6-njy konsultativ duruşy geçirilýär. Oňa Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşýar. Gazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň başlyklyk etmegine geçirilýän duruşyga Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew hemde Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman gatnaşdy. Gazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew ilkinji söz alyp, konsultativ duruşyklarynyň netijesinde Merkez Aziýada seýitleýin hyzmatdaşlygyň teze derejelere çykarylandygyny beledi. Özara sowdanyň möçberleri artýar, medeniýet günleri geçirilýär, teze ulug geçergeler döredilýär, sowda ykdysady hyzmatdaşlyk okuny ösdürilýär. Merkez Aziýa ýurtlarynyň bilelikdäki mümkinçilikleriniň seýtine teze hyzmatdaşlyk görnüşini döredýär diýip Gazaq lideri beledi. Şeýlekem ol hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini saklap galmagy möhümdigini bellep, $11 milliard deň bolan sowdanyň möçberini $15 milliard ýetirmegi teklip etdi. Kasym-Jomart Tokaýew munyň üçin bilelikde iri infrastruktura we ulug taslamalarny durmuşa geçirmek mümkinçilikleriň bardygyny bellep, Gazaqstanyň Merkez Aziýa döwletleriniň işewirler geňeşini döretmek teklibini gollaýanyny beýan etdi. Gazaq lideri Merkez Aziýanyň ulug ulgamyny ösdürmek toplumlaryň strategiýasyny kabul etmek hem möhümdigini belläp geçdi. Meden insan perol gatnaşyklary barada durup geçen Gazaq lideri Merkez Aziýa sewtini ýokary bilim boýunça ýekatek giňişligini döreýändigini beledi. Ol häzirki wagtda Gazaqstanyň 9000 goly sewt ýurtlarynyň talipleriň bilim alýanyny beledi. Özbegistanyň Paris Olimpiadasyna altyn güni. Fransiýanyň paýtagty Paris şäherinde 33-nji Tomska Olimpiýa oýunlary tamamlanyp barýar. 4 ýyldan bir gezek geçirilýän Olimpiýa oýunlary köp sanly ýatda galyjy pursatlary bilen sport taryhynda öz ornuny alar. Ýene-de 2 günden, ýagny 11-nji awgustda Olimpiýa oýunlary tamamlanar. Bu Olimpiýa oýunlaryna köp sanly türgenler Olimpiýa we dünýä rekordlaryny goýdular. Bir neçe türgenler birden köp medalyň eýesi boldular. 8-nji awgustda özbek sportu üçin altyn gün boldy. Özbegistanyň türgenleriniň Ulugbek Raşitow we Hasanboy Dusmatow 2 gezek Olimpiýa çempionu boldular. Hasanboy Dusmatow 51 kilogramda çykyş edip, boksda 2 gezek Olimpiýa çempionu bolan özbek türgeni boldy. Şeýlekem Ulugbek Raşitow bolsa tekvando sportuny uluslyk gazandy. Ulugbek Raşitow öz ýurduna tekvando sportunda Tokio'daki Olimpiýa oýunlaryna ilkinji altyn medal gazandyrypdy. Olimpiýa oýunlarynyň tamamlanmagyna 2 gün galanda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň milli ýygyndysy 30 altyn, 38 kümüş we 36 bürünç, jemi 104 medal bilen birinji orunda barýar. Ikinji orundaky Hataýyň türgenleri 29 altyn, 25 kümüş, 19 bürünç medal bolmak bilen jemi 73 medal gazandy.
Özbekistan 3 altın, 2 bürünç bilen jemi 5 medal. Kazakistan 1 altın, 3 kümüş we 3 bürünç bilen jemi 7 medal. Kırgızistan 1 kümüş, 3 bürünç, jemi 4 medal we Tajikistan 3 bürünç bilen jemi 3 medal gazandy. Umuman Parij Olimpiadasyna 86 döwletiň turgөнür medal gazanmagy başardy. Şeýle hem ilkinji gezek bosgunlar topary özüniň ilkinji olimpiya medalyny gazandy. Ol hem boksda asly Kamerunly Cindy Winner-Janke Ngamba Olimpiya oýunlaryna medal gazanan ilkinji bosgun turgön boldy. 96 ýyldan soňra Olimpiya oýunlaryna gazanan uly hasaply ýeňiş. Parij Olimpiadasyna ýene-de bir täze üstünlük gazanyldy. Futbol boýunça erkekleriň arasyna geçirilen ýarışda uly hasaply ýeňiş hasaba alındy. Birinji medal gazanmak ugrundaky ýarışda Marokkanyň ýygnasy Misiriň ýygnasyny altyn ol hasabyny tutdy. Mundan ozal 1928-nji ýylda medal ugrundaky duşukda uly hasaply ýeňiş gazanylypdy. Şeýlelikde Marokkanyň ýygnasy Misiri altyn ol hasabyny ýeňip Parij Olimpiadasynyň birinji medalyny gazandy. Bu ýeňiş 1928-nji ýyldan soňra erkekleriň arasynda olimpiya oýunlaryna gazanan uly hasaply üstünlükdir. 96 ýylyndan ozal ýene-de birinji medal gazanmak ugrundaky duşukda Italiýanyň ýygnasy Misiri 11-3 hasabyny utupdy. Parij Olimpiadasynda futbol boýunça erkekleriň arasynda geçirilen ýarşyň finalyna ýagny şu gün geçiriljek final duşugyny Fransiýa bilen Ispaniýa duşur. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'da saylanan habarlar gepleşigimizin şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimizin indi sanyny görüşýänçek, hoşta bolun.